Bu meselenin sevtimiz üçün ören wajib ähmiýetini belledi. Meden insan-perwer ulgam döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmady böle bolup durýar. Söhbetdeşligiň dowamynda gahrman arkadamada Türkmenistanyň Eýran Islam Respublikasy bilen ähli ugrlarda gatnaşyklary mundan beýlägim ösdürmäge taýýardygyny tasdiklap, telefon arkaly söhbetdeşligiň Türkmen Eýran gatnaşyklarynyň potulanyrylmagyny iterik berjekdigine berk ynam bildirdi. 14 fevralda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp barılan işleriň jemleri jemlenildi. Ýurdumyň durmuşyny değişli käbir beýleki meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Elki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa ýurdumyň kanunçylyk biniýadyny mundan beýlegi mükemmelleşdirmek boýunça alınıp barılan işler barada maglumat berdi. Döwlet başlanmady Serdar Berdimuhammedow kabul edilen täze kanunlaryň ýurdumyny mundan beýlegi ösdürmäge, kabul edilen maksatnamalar üstünlükli amala aşyrmagy, halkymyzyň hali ýagdaýyny ýygyderli gowlandyrmaga ýardam bermeligini belledi. Soňra gün tertibine meseleler boýunça hatabatlar dinlenildi. Hormatly prezidentimiz 2022-2028 ýyllarda ýurdumyda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny 2025 ýyl üçin bellilen wezipeler üstünlükli durmuşa geçirmek üçin degişli işler alyp barmagyň möhümdigini aýtdy. Ykdysadyýetimiziň ösüşine we ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokulandyrma gönükdirilen maýy goýumlar netijeli peýdalanmak, jemi işerki önümiň ösüş depgini durnukly saklamak, podoklary sazlaşykly ösdürmek boýunça zerur şäherler görmek möhümdir diýip döwlet başlanymy belledi we bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyň neft gaz toplamynyň işini ýygyderli kämilleşdirmegiň, tebii gazyň we neftiň çykarylýan möçberlerini artdyrmagyň, önümçilik desgalaryny kadaly ýagdaýda saklamak üçin toplumlaryň şäherleri geçirmegiň wajypdygyny öňçekdi. Şeýle-de döwlet başlanmady geologiýa gözlegi we birow işleriniň netijeligini hasam ýokulandyrmagyň möhümdigini belläp, degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz owa hoşuluk pudugyny toplumlaryň ösdürmegiň, onuň maddi enjamlaryň biniýadyny putulandyrmagy dowam etmegiň, pudug üçin önümçilik möçberini artdyrmak we hilini gowlandyrmak hemişe üns merkezine saklamagyň möhümdigini belledi. Şeýle-de döwlet başlanmady owa hoşuluk önümleriniň hatyrlygyny ýokulandyrmak maksady bilen welaýatlarda mewsümleýin owa hoşuluk işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda öz wagtyna geçirilmegini berk gödegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz guruluş we senat toplumynyň kärhanlarynyň doly kuwatyny işlemegini gadanmagyň, ýurdumyzdaky himiýa kärhanlarynyň işini döwrüp guramagyň, energetika pudugynyň kuwatyny ýetgiderli artdyrmak bilen magly işleri hemişe üns merkezine saklamagyň wajypdygyny atady. Döwlet başlanmady täze ýollar gurmak we ýollaryň durkun täzelemek boýunça işler dowam etmegiň zerurdygyny çekdi. Hemde şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi gözüňde tutulýan binalaryň we desgalaryň gurulşynyň belirlen möhletlerde ýokary hili tamamlanmagyny berk gödegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyň bazarlaryny we sowda kotlaryny halkyň sarp edýän haritlarynyň üçinçiligini hemde narhlary hemişe gödegçilikde saklamagyň, ýylaty ýokary hili azyk haritler bilen kadaly üçin etmek üçin degişli şäherleri durmuşa geçirmegi dowam etmegiň möhümdigini belledi. Sowda we hyzmatlar ulgamlaryny giň etmegiň, döwrüp kärhanlaryň sanyny artdyrmagyň gatabyna täze iş orunlaryny döretmek, şeýle-de dokma kärhanlarynyň işini döwrüp ýol goýmak boýunça alınıp barylýan işler dowam etmek zerurdur diýip döwlet başlanymy aýtdy we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz medeniýet ulgamynyň işini döwrüň talaplaryna laýyk guramagyň, ýerlerde kitaphanalaryň, medeniýet idaralarynyň kadaly işlemegini gödegçilikde saklamagyň, taryhy medeni ýadygarlyklarymyzy aýyly saklamak boýunça zerur işleri ýygyderli geçirip durmagyň möhümdigini aýdyp birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ilm, bilim, saglyk goraýyş we sport ulgamynyň işini talabalaryk ýoly goýmagyň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlanmady bilim idaralaryna ýaşlara döwrüp ilim, bilim bermek işini aýratyn üns bermegi, ösüp gelýän nesilleri watançylyk, zähmetçilik ruhuny terbiyelemek işlerini ýetgiderli geçirmegi, ulgama degişli täze desgalaryň gurulşyny, şeýle-de ýokary künärli işgärler bilen üçin etmek işini hemişe gödegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz öňümizde birnäçe halkara şäherleriň bardygyny, olara ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygyny öňçekdi. Şunuň bilen maglykda döwlet başlanmady halkara parakaçylyk we ynançmak gelekemde hemişelik beýtarapdygymyzyň 30 ýyllyk bayramy natip etli. Halkara derejesinde guruljak şäherleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmek bilen magly işlere gowy taýýarlyk görmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýerleşiş amatlygyny netijeli peýdalanyp, halkara uly geçelgeleriniň işini kämilleşdirmek, üstü aşyr gatnawlar üçin amatly şertleri döretmek,
durmuşynyň, olaryň sanyny artdyrmaň wajypdygyny atady. Ýolagçy we ýük dolanşygynyň möçberini artdyrmak üçin degişli işler alyp barmak. Bu urdaky işler talabalary gurap ýolagçylar edilýän hyzmatlary kämilleşdirmek, boýdoklary sanly ulgamy giňden urunuşdyrmak işlerini giňerim bilen dowam etmek zerurdur diýip döwlet başlygyny aýtdy we birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezident Ferdar Berdimuhammedow meclise gatnaşjylary ýüzlenip, ýanwar aýynyň netijeleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş tepkiniň 6,3 götürme deň bolandygyny, şeýlelikde milli ykdysadyýetimiň pudoklaryny durnukly ösüşiň gazanlandygyny bellädi. Geçen ýanwar aýyny maliýeleşdirmeň ähli çeşmelerini gasabyna ýurdumyz boýunça öýleşdirilen düýpli maýy goýunlarynyň möçberi 3 milliard manatdan gowrak boldy. Bu bolsa halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmagy hemde welaýatlarda goşmaçy iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berýär. Şunuň bilen maglykda döwlet başlanymy Türkmenistan 2025-nji ýylda durmuş ykdysadyny ösürmek we maýy goýun maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça netijeli işler dowam etmek wajypdygyny atady. Hormatly prezidentimiz 18 fevralda Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň gününiň bellenip geçiljekdigini aýtdy we garaşdy. Bir tarap ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň işgärleriniň öňünde goýulan wezipeleri talabalar ýerine ýetirmek oruna tutan ýeli dekme çekýänliklerini belledi. Portatdan peýdalanyp döwlet başlanymy ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň ähli işgärlerini Kunär bayramy bilen tüýsürekden gutady. Meclisde döwlet durmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 15 fevralda Gahrman Arkadamyz ýer bilen paýtatymyzyň günorta künjügine ýerleşýän we bu töwereň öz bolşy aýratynlyklary bilen bir bituw saýlyşygy emele getiren bir taraplyk binasynyň ýanyna geldi. Taryha ser salsak, hemişelik bir taraplığımızın düýbini Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Beýik Saparmurat Türkmenbaş tutdy. Bu tarih pursat ähli türkmenistanlaryň durmuşyna ýatdan çykmajak waka boldy. 1995-nji ýylda ilkinji gedek ikrar edilen bir taraplığımız halkymyzyň beýik insanyperwer ýörelgelerinden ugralýar. Şonu hemişelik bir taraplığymyzy 185 döwlet gollady. Mukaddes kymmatlygymyzyň şanyny bolsa beýikligi 95 metr bolan bir taraplyk binasy urly. Ajaýyp binanyň biline ýürüti ornaşdyrylan 5 welaýatyň haly göýleri halkymyzyň bir bütünligini, jewsligini aňladýar. Bu ebedi bir taraplymyzyň midemiz ýörelgelerini halkymyzyň agrarlygyny suwd edýär. Gahrman Arkadamyz bu barada gurrun dowam etmek bilen binanyň ýokarsyna Beýik Saparmurat Türkmenbaşynyň heykelini goýmak bardak teklibi meclisiň halkyň gollanlygyny we şol pursatlara şaýat bolmak bilen onuň hasam gowandyrjy wakadygyny aýtdy. Taryhy binanyň düýüp tutulanyny Gahrman Arkadamyzyň uly ornunyň bolanlygy aýratyn berlerlikdir. Gahrman Arkadamyz halkymyzda tagan ýagy 3 bolar bir-birine güýç bolar diýip bellemek bilen gyş pasynyň şeýle hoştap howar günlerini benet maksatlary hyjyw döredýän bir taraplyk binasynyň 3 aýakdan durýanyny aýtdy. Binanyň her bir aýagy ebedi kymmatlygymyzyň midemezligini putulandyrýandyk. Bina 3 sany şanly feneleri özüni jemleýär. Bu bina halkymyzda taryhy ýyllaryň ýakymly we ýalkymly ajaýyp günleriniň jümmüşini alyp gidýär. Baky bir taraplymyz ilkinji gedek 1995-nji ýyl ikrar 2015-nji ýylda Gahrman Arkadamyzyň başçylygyny 193 ýurdun gollamagyny ikinji gedek ikrar edildi. Birleşmiş Milletler Guramasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyllylyp eglan edildi. Munyň özi beýik başlangyçlaryň dünýä ýaň salanlygyny, Türkmenistan döwletimiziň awraýynyň barka ýokurlanynyny görkezýär. Soňky ýyllarda paýtatymyzyň günorta künjügi tanalmaz derejede özgördi. Bina edilýän durly maksatly desgalaryň bu künjügiň tebigi aýratynlyklar bilen saýlaşmagyna möhüm üns berilýär. Bu ýerde Gahrman Arkadamyzyň garamagyna paýtatymyzyň günortasyndan gurulmagy meýilleşdirilýän we dowraplaşdyrylan desgalaryň şekil taslamlary, ekiljek baglaryň we ışıklanýyş ulgamyny degişli görnüşler görkezildi. Bir taraplyk binasynyň ýanyşgerlerini abadanlaşdyrmaga gönükdirilen işler, gurulýan we duruk täzelenmek meýilleşdirilýän ýol ulug düzümine degişli desgalaryň taslamlary, hemde olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hasabat berildi. Gahrman Arkadamyz şekil taslamlary bilen içkin tanışyp, olara birnäçe belliklerini aýtdy we degişli düze düşlerini ýerdi.
Paýtatymyzyň dörli kunjuklaryna gurulýan we durkunyň täzelenmegi meýilleşdirilýän binalaryň, ýol ulaw düzümine değişli desgalaryň, gurulşyk we bedeg serişçileriniň uzak möhletliğin häzete iyi bolmagyny zerur ünsürilmeliler. Beýtaraplyk binasynyň talaba laýyk döwrüp işdirilmegine, onda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baýdygynyň reňkiniň öz beýanyny tapmagyna ören jogapkärlik şemeleşilmeliler. Gahrman arkadagymyz tutumly toýlarda mehriban watanymyzyň ýeten derejesi, ýurdumyzyň tutuş adamzat ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara derejesine ikrar edilmeginiň ähmiýetiniň öz beýany tapmalygyny bellädi. Soňra gahrman arkadamyz bu ýerde Ministrler Kabinetiniň agzalarynyň atlaşmagyny Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30 ýyllygy hemde 2025-nji ýylyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parakatçylyk we öňşmak ýerleýilip ýylandyrymek münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentimiziň permany laýyklykda döredilen guramaçylyk döwlet toporunyň çäklerini iş maksadyny geçirdi. Bu ýerde paýtatymyzyň günorta kunjuguna ýerleşýän beýtaraplyk binasynyň döwrüp işdirilişini, onuň çäklerini ekilmegi meýilleşdirilýän bağ nahallarynyň görnüşlerini, şeýle-de ýol ulaw düzümine değişli desgalaryň durkunyň täzelenmegine başlanan şekil taslamalary görkezildi. Gahrman arkadamyz şekil taslamalary babatda bir näçe maslahatlaryny berdi. Aýratynam bu kunjukda türkmen beýtaraplygynyň taryhyna değişli maglumatlar özüni jemleýän muzeýiň döredilmeginiň maksadyna laýyk boljakdygyny belläp, Gahrman arkadamyz urduş düzümleriň şol sana feýilgäkin gurulmagyny, onu oturduljak saýaly baglaryň görnüşleri boýunça değişli alymlar bilen ýeňeşme geçirilmegine zerur üns berilmeligini aýtdy. Guramaçylyk döwlet toporunyň çäklerine iş maksadyna ýurdumyzyň beýtaraplyk bayramyny münasip derejede guramak we dawarlar geçirmek maksadyna barda hatabatlar diňlenli. Bellenşýär Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýtik kararnamalary bilen beýtaraplyk derejesi 2 gezek ikrar edilen ýurdumyzyň ähli düzümlerini şanly senäni guramaçylykly geçirmek boýunça taýýarlyk işlerine giňer merli. Şunuň bilen maňlykda Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesiniň 30 ýyllygyna başlanan çälleriň ýokary derejede we guramaçylykly geçirmegi uğruna ähli zerur tagalaryň ediljekdigi barda aýdyldy. Meýilleşdirilen şäherleriň guramaçylyk işlerini maliýeleşdirmek meselelerine möhüm üns berilýär. Gahrman arkadamyz ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan türkmen beýtaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli ýagnandyrylan dawarlaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilmeligini üns çekdi. Şunda ýurdumyzyň ähli ministrlikleriň, podokly dolundyryş idaralarynyň, welaýatlaryň arkada we Aşgabat şäherleriniň käkimlikleriniň bilelikdäki tagalary üpçün edilmeliler. Iş maksadyna Gahrman arkadamyz bu ýeriniň beýtaraplyk binalar toplamy diýilip atlandyrylsa, maksadyna laýyk bolar diýip belledi. Bardak gurruny dowam edip Gahrman arkadamyz bu taryhy ýer uly toýun geçjek ýeri bolar diýip bu boýunça toporuň agdalaryna degişli tawşyryklar berdi. Şeýle-de Gahrman arkadamyz beýtaraplyk şaýolunyň uğruna ýerleşýän taryhy ýerde beýtaraplyk zowlugyny döretmeligini aýdyp, Birleşmiş Milletler Guramasynyň nyşanynyň göze gelewli edip ýerleşdirilmeligini belledi. Bu ýerde hemişelik beýtaraplygymyzyň ikrar edilen ýyllary we muňa degişli taryhy özgertmelerimiz bilen bagly ýazgylar ýerleşdirmek boýunça özüniň öwüt nesihatlaryny berdi. Şu ýylyň dowamyna ýurdumyzyň beýtarapllyk derejesiniň ähmiýetine başlanan şäherlerde mehriban watanymyzyň ýeten derejesi, parakatçylyk söýjülükli siýasatymyz we halkymyzyň bagtyar durmuşy öz beýany tapmalylar. Şunuň bilen maňlykda ýurdumyzyň milli ideologiýa wekilleri işçilik görkezip, bayramçylyk şäherleriniň dünýäniň media meýdanyna giňden açylyp görkezilme uğruna zerur tagalary etmelidirler. Gahrman arkadamyz bayramçylyk dawarlaryna taýýarlygyň şäklerini halkara derejesine geçiriljek maslahatlaryň ýurdumyzyň parakatçylyk söýjülükli daşary siýasat strategiýasynyň görelgelerini laýyk gelmeligini belledi. Aýratynam bayramçylyk münasibetli geçiriljek halkara forumlar ýurdumyzyň insanperwer ýölgeleri esasy uğur edilýän beýtaraplyk derejesine laýyklykda gurulmalylar. Munyň öňünde ýurdumyzda durmuşy geçirilýän daşary siýasatyň talaplaryna dol laýyk gelmeliler. Şol bir wagtyň özünde bu çäreleriň ideologiýa taýdan beýan edilmegine zerur üns berilmeliler. Soňra Gahrman arkadamyz bu ýyl halkara parakatçylyk we öňşmak ýerleýilip ýylandyrylmagy hemde beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk ýubiley ýyly hökümine toýlarymyzyň goşa-goşadan gelýänini aýdyp, hemmelere bilimedi berk guşap, ýeňimizi çermäp, şanly toýlara gowy taýýarlyk görünmeligini we bu toýlaryň ýokary derejede geçirmek üçin her birimiziň öz münasip goşundymyzy goşmalygymyzy aýratyn noktada. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyz Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30 ýyllygyny münasip garşylamak boýunça ýagnandyrylan taýýarlyk işlerini hemmelere üstünlükleri ardyp etdi.
Hepden mühüm wakalary hormatly prezidentimiň ýyl-ýurt bäkfitli özgörtmeleriniň rowanşanýanygyny watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýänligini aşgar etdi. Şoň milli ykdysadiyetimiziň pudoklaryny geçirilen mäslahatlerde Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başynyň meclisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlaryna garaldy. Olaryň dowamyny halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynda ýordamda durmuş ykdysadydan ösürmek möhüm meseleri ara anyk mäslahatlaşyly we öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek ugurlary kesýetlenildi. Meclisin ýoly başçylarynyň hem de deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýatyň ýokary ösüş depkinleriniň üpjün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň meşgul özgörtmeleriň kanunçylyk büniadyny berkitmek bilen baglanşykly meseleleri üns berildi. Maslahatda bellenşýäli, döwlet başçylarymyzyň kabul edilýän täze kanunlaryň ýurdumyzy mundan meýilläkde ösdürmäge, işlenip taýýarlanan maksatnamalary üstünlikli amala aşyrmaga, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýygrigdäli gowlandyrmaga ýardam bermeligi barada aýdylanlardan uguralyp, ýurdumyzyň kanunçylygyny döwrüň talaplaryna görä kämilleşdirmek işini dowam etmek wajypdyr. Araçda Türkmenistanyň düýpli özgörtmeleri ýoluna düşüp, kanunyň ähli zatdan iler tutulmagyny, jemgyýetiň iň ýokary gymmatlyk hökmünde öz raýatlarynyň bähwitleriniň, hukuklarynyň we azatlyklarynyň gorulmagyny, döwlet ösüşiniň iler tutulýan ugurlar hökmünde yglan etmeginiň wajypdygyny ataldy. Ýordamynyň deputatlarynyň öňünde berkarar ýordamynyň geljekki ösüşini, onuň raýatlarynyň awadançylygyny öpjün edýän täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalary işçen gatnaşyp, döwlet derejesinde amala aşyrylýan işleriň ähmiýeti boýunça wagyn ýetigat işlerini ýygrigdäli alyp barmalylar. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatyň dowamyna şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini garaldy. Şeýlede ýurdumyzyň daşary syýasat edarasynyň ýoly başçylarynyň hem-de düdümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatyň dowamyna öňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleler arany maslahatlaşyldy. Maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimiň şu ýylyň dowamyna geçiriljek halkara çärelerine ýokary derejede taýýarlyk görmek, halkara parahatçylyk we naşmak gerek hem-de hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk bayram münasibetli halkara derejesinde guraljak çäreleri ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek bilen bagly işlere gowy taýýarlyk görmek boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary arany maslahatlaşyldy. Bellenşäli garaşy döwletimiň daşary syýasaty, ozallyk syýaly, beýtaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşjetlik, goňşulyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýürüglerini berk eýermek arkaly amala aşyrylýar. Ýurdumyň ykdysadiýet we maliýe toplumyny geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar aýyna amala aşyrylan işleriň netijeleri, şeýlede ugry degişli düdümleriň öňüne goýulan wezipeleri amala aşyrmak meseleleri arany maslahatlaşyldy. Onun dowamynda ata-watanymyzyň ykdysady kuwatyny we bäsleşigi okyp bolmagyny ýokarlandyrmak, milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlarynyň we budaklarynyň durnukly ösüşini öpjün etmek boýunça kesietlenen wezipeleriň ähmiýetine üns berildi. Maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimiň 2022-2028 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna 2025-nji ýyl üçin bellänen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin degişli işleri alyp barmak boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlaryna garaldy. Şeýlede mali ulgamlaryna bazar usullaryny has giňden ulanmagyň ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek boýunça işleri geçirmek, hususy podoň paýyny artdyryp, ony ýurdumyň ykdysadyýetine işçen gatnaşmak üçin zerur çärelere görmek wajypdygy barada edildi. Umuman Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2025-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanan meclisinde hormatly prezidentimiň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlary boýunça garalan maslahatlarda çykyş edenler döwlet başçylarynyň tawşyryklarynyň degişli derejede amala aşyrmak ugruna ähli tagallaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandylar. Ýalňyş energetika toplumuna geçirilen maslahatda Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2025-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada pikirleşmeler boldy. Onuň dowamyna hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdaganymyzyň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlaryna başlanan çykyşlar dinlendi.
Aýratyna maslahatda hormatly prezidentimiň ýurdumynyň Newitga toplumynyň işini ýygydaly kämilleşdirmek, tebigy gadan we Newitiň çykarlayan meşgullerini artdyrmak, önemçilik ditgalaryny kadaly ýagdaýda saklamak önükdirilen toplumlaryň çärelleri geçirmek boýunça öňde goýuny wezipelerini wajypdygyny ünsürli. Şeýle-de döwlet başçylygynyn geologiýa, göldek we burow işleriniň netijelerine hassa ýokallandyrmak babatda beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlaryna garaly. Şunun bilen baglykda ýanyş energetika toplumyna önemçilik toplumlarynyň ýagdaýyny gowlandyrmak, şol sany neft-gaz meýdançylaryny awadaňlaşdyrmak we goýulary burowlamak hemde bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak boýunça kefitlenen wezipeleriň wajypdygyny ataldy. Ýurdumynyň obasyna toplumyna geçirilen maslahatda öňde goýulan wezipeleriň ugurlaryna garaly. Onun dowamyna hormatly prezidentimiň Ministrler Kabinetiniň ýurdumynyň durmuş ykdysady ösüşine şu ýylyň ýanwar aýyna gazanylan netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri ara-ara maslahatlaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimiň oba hoşuly podugyny toplumlaryň ösdürmek, onuň maddi enjamlaryň binýadyny pogtalandyrmak, budak boýunça önemçilik meçhuryny artdyrmak we öňdirilen önümleriň hilini gowlandyrmak boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlaryna garaly. Şeýle-de döwlet başçylygynyn ýerleriň hasyllygyny ýokallandyrmak maksadylan welaýatlerde möhkemleýin oba hoşulyk işlerini agratiyanyň kadrlaryna laýyklykdy öz watyna geçirmek boýunça beren görkezmelerini wajypdygyny ünsürli. Şeýle-de buğda ekilen meýdanlarda ýygyk etmek işleri gowaça ekiljek meýdanlarda ýerleri ýaz möhkemine taýýarlamak ulanajak ähli oba hoşulyk çeýniklerini we guralaryny awatlap möhkeme taýýar etmek boýunça işler geçirilýär. Şunun bilen baglykda mallarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak şeýle-de olary dok we ýylyk işletmek üçin ähli tagalalar edilýär. Maslahatyň dowamyna belenşýäli. Podoň gaýtadan işleýän senagatyny ösdürmek, önemçilik kuwwatlyklarına härekat amanyň täzeçil tehnologiýalaryny sany ulgamy ornaşdyrmak, işgärleriň hüner derejesini ýokallandyrmak, härekat edýän möhüm wezipelerini hatana kefitlenýär. Gorlaşok energetika we senagat önemçiligi toplumyna geçirilen maslahatda bulgamda anyp barlayan işleriň netijeleriniň ýokallandyrmagy ykdysadyň kuwwatlanmagyna bolýar. Halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmetligi barada pikirleşmeler boldy. Maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimiň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýyna geçirilen mejlisinde gorlaşok we senagat toplumynyň kärhanalarynyň doly kuwwatyny işlemegine gadanmak, ýurdumyzdaky himiýa toplumyna degişli düzümleriň içine döwrap guramak, energetika podugynyň kuwwatyny ýygydaly artdyrmak boýunça kesitlen wezipelerini wajypdygyny ataldy. Döwlet başçylygy täze ýollary gurmak we ýollaryň durukyny täzelemek boýunça işleri dowam etmek hemde şu ýyl açylyp ulanmagy gelmegi gözegine tutulýan binalaryň we desgalaryň gurulşynyň bellinen mekletlerde ýokary hilli tamamlanmagyny bir gözegçilikde saklamak babatda beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary maslahatyň gün tertibiniň özüni düzdi. Şunu ykdysady pogtalandyrmakda möhüm orny eýleýän gurulşyk we senagat ulgamlaryny ösdürmäge uly ähmet berilýäni billep, çykyş edenler ýurdumynyň gurulşyk energetika senagat önemçiligi ulgamlary şäher häkimlikleriniň degişli düzümlerini sağlaşyk ösýän ugurlary öwürlenýäni bellediler. Ýurdumynyň sewda, dokma we hyzmatlar şeýle-de telekeçilik toplumyna geçirilen maslahatda toplumyň ähli düzümleriniň işini mundan meýlekde sağlaşyk ösdürmek bilen baglanyşly meseleler garaly. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 2025-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde ýurdumynyň bazarlaryna we sewda nokatlaryna halkyň sarp edýän harytlarynyň üçinçiligini hemde narhlaryny hemişe gözegçilikde saklamak ilaty ýokary hilli aly harytlar bilen kadaly üçin etmek boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary ara-ara maslahatlaşyldy. Şeýle-de maslahatyň dowamyna arkadaly gahryman serdarymyň sewda we hyzmatlar ulgamlarynyň işini kämilleşdirmek, döwrap kärhanalaryň sanyny artdyrmak hasabyna täze iş ornlaryny döretmek şeýle-de dokma kärhanalarynyň eksport mümkinçiliklerini ýygydaly ýokallandyrmak boýunça beren tawşyryklaryny berja etmek meselelerine garaly. Şolar watyň özüne daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleriň önemçiligini artdyrmak we ýurdumynyň eksport kuwwatlyklaryny ýokallandyrmak wezipeleriniň ähmetliligine, şeýle-de önemçiligi täzeçil tehnologiýalary sany ulgamy ornaşdyrmak wajypdygyny ünsürli. Medeniýet, synygat derejelik, habar berişleri işleri ulgamynyň ýol başlarynyň hünärmenleriniň maslahatyna hormatly prezidentimiň şu ýylyň ýanwar aýyna anyp balan işleriň jemlerine başlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesitlemek bilen baglanyşly meseleler garaly.
Maksatda hormatly prezidentimiň medeniyet ulgamynyň işini döwrün talaplaryna laýyk derejede guramak, ýerlerde kitaphanalaryň, medeniyet idaralarynyň işine ýigdäli gödäwçiligi ýoly goýmak, taryhy, medeni ýadygarlyklarymyzy aýawly saklamak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary aranyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de bu gurda anyp barýan işleriň ýigdäli häsiýete eýe bolmagyny üpçetmek wajypdygyny ataldy. Şeýle-de maslahatyň dowamyna çykyş edenler täze taryhy ýamda değişli düdümleriň öňüne goýulan wezipeleriň wajypdygyny atadylar. Her iki döwürde ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany teneleri dawrananlarmak, bayramçyk çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesini öpçetmek meseleleriniň ähmiýetine ünsürlep bu işleriň netijeli ösdürilmeligi bellendi. Halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna ýurdumyda amala asylýan beýik işleri wasp etmekde we dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn orunda işler. Maksatda ýurdumyzda ulgamy ösdürmek maksatnamalarynyň ýerine ýetilişi barada da hasawatlar dinlendi. Bilim, alam sağlığı goruş, sport we jemgyýetçilik guramalary ulgamlarynyň ýoly başlarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçilen maksatda döwlet başlamagynyň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde kesitlen wezipelerini amala aşyrmagyň ugurlaryna garaly. Bellenşäli hormatly prezidentimiň alam, bilim, sağlyk goruş we sport ulgamynyň işini talabalarga ýola goýmak, bilim idaralaryna ýaşlara döwre bap alam bilim bermek işine aýratyn üns bermek, ötüp gelýän nesilleri watançylyk we mesleýerlik ruhyna terbiýelemek işlerini ýigdäli geçirmek, ulgama degişli täze disgalaryň gurulşygyny şeýle-de ýokary hünärli işgärler bilen öpçetmek işini hemişe gödäwçilikde saklamak boýunça beren tapşyryklary toplumyň ähli düdümleriniň işleriniň ilerlemegine ähmiýetliler. Şunun bilen baglykda ulgama degişli täze disgalaryň gurulşygyny, olaryň ýokary hünärli işgärler bilen öpçünçiligini hemişe gödäwçilikde saklamagyň wajypdygyny ünsürli. Şunda ulgamyň ähli düdümleriniň ýerine ýetirýän işlerine hormatly prezidentimiň tapşyryklaryny uralmagyň zerurdygy barada aýdyldy. Milli sağlyk goruş ulgamynyň işini ýigdäli kämilleşdirmek, lokmançylyk hyzmatlarynyň derejesini we hilini ýokarlandyrmak, podaga her iki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak meseleleriniň ähmiýetligini ataldy. Şeýle-de her iki döwürde ýurdumynyň alim bilim ulgamyna sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmek meseleleriniň möhüm talap bolup durýanyny barada aýdyldy. Maksatda beden terbiýany we sporty, şeýle-de sağlam durmuş ýöregelerini ýigdäli ýokarlandyrmak boýunça hormatly prezidentimiň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlaryna garaly. Ministrler Kabinetiniň ýanyňky Ulag we Kommunikasiýalar Agentligine geçirilen maksatda ulgamda anyp barýan işleriň netijeliginiň ýokarlandyrmagynyň milli ykdysadyýetimiň guwatlanmagyna bolşaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirmegine de ähmiýetli bellendi. Maksatda Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiň ýurdumynyň çeýek taýdan amatly ýerleşenligini nazara alyp, halkara ulag geçirgileriniň işini kämilleşdirmek, üstsaşyl gatnawlary üçin amatly şertlere döretmek, şeýle-de gatnawlaryň sanyny artdyrmak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugruryny garaly. Bellenşäli ýolagçy we ýük dolanşygynyň meçhurlygyny artdyrmak üçin değişli işler alyp barmak ugurdaky işleri talaba laýyk gurap, ýolagçylary edilýän hyzmatlary kämilleşdirmek, podoklara sany ulgamy giňden ornaşdyrmak işlerini giňgäle bilen dowam etmek. Her iki döwrüň möhüm wezipesi hökmüne kesitlendi. Ýolagçylary edilýän hyzmatlaryň medeniýetini ýokarlandyrmak, bu doktora sany ulgamy giňden ornaşdyrmak topluma değişli agentlikleriň işini döwrün talabyna laýyk derejede guramak we kämilleşdirmek, olaryň öňümçilik guwatlyklaryna täzeçil usullary ornaşdyrmak değişli ugurlarda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegine möhüm ähmiýet berildi. Umuman Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2025-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanan mejlisinde hormatly prezidentimiň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlary boýunça garalan maslahatlarda çykyş edenler döwlet başlamagynyň tapşyryklarynyň değişli derejede amala aşyrylmak ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Ýurdumyň ahal, Balkan, Daşoğlu we Mer welaýetleriniň häkimliklerini bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerini başlan geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary hemde şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işler barada giňişleýän gurrunýetli we wezipeler kefiýetlenildi. Hormatly prezidentimiň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi häzirki günlerde möhümleýän oba hojalyk işleriniň anyp
garşy hemde şoýlanýan waraýyny ýerine ýetirilen işler barada duruk geçdi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda agy ekinlere ýyda etmek, owa tenagy toplumyny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmeli, öpçün etmek boýunça anyp barlayan işler dogrusynda giň işleýin gurrun edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna ekrançylyk meýdanlaryny hemde owa hojalyk tehnikalarynyň tohumlaryň ýa-da ekişine taýýarlanyşyna aýratyn felçerme berildi. Bu babata derwayt wezipeler bir pursodam ünsün düşürmellerler diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar belediler. Mewsumlaryň owa hojalyk işleriniň üstünlikli ýerine ýetirmegi, halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň ýokary netijelere besinmegini öpçün eder. Maslahatlarda ýaz meýdan işlerini taýýarlyk görmän wezipeleriniň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmeligi belenildi. Şeýle-de maslahatlarda mallarçylyk ulgamyny ösürmek, ýerleriň suw öpçünçiligini güdäwçilikde saklamak, bazar bolçylygyny öpçün etmek, bu işlere ykdysadyýetyň döwlete degişli däl ulgamynyň düzümlerini ýeşen çekmek, jeme içerki önümleriň ösüş derejesini durnukly saklamak barada giň işleýin gurrun edildi. O vilayetiniň ýaşaş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçilmeli işlere de aýratyn üns şekilli. Munyň özi ykdysady özgörtmeleriň üstünlikli durmuşa geçilmene ýardam berer. Ýer eýeleri bilen ýürüýte şertnameler boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalar. Olary ýokary hile tohumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen öpçün etmek meselesine de jogapkärçilikli çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleriň häsiletini ýokarlandyrmaga ýardam berer. Welaýetleriň toprak we şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen Almataýdan ýol goýmaň ähmiýetine de uly üns berildi. Ýer suw serişdeleriniň maksady laýyk hemde Almataýdan esasenleriň ugurlar boýunça peýdalanmalyk hakynda gaskiň işleýin gurrun edildi. Ýerleri mineral we organik dökünler bilen gorplandyrmaga da ýeterlik derejede üns bermek zerurdur. Maslahatlarda belirlenen maksatnamalaryň berji edilşi, bu babata bir aýyň dowamyny ýerine ýetirilen işler owa milli maksatnamasyny hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirişi, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleriň ýagdaýy, gowatça göýük bagça ekinleriniň ýer almanyň ekişine ykdysam taýýarlyk görmän wezipeler dogrusyna aýtmak bilen çykyş edenler öňde durýan işler we olary ýerine ýetirmek ýollaryny taýyk kefiýetlediler. Ýordamyň muraýatlaryna anyp barýan gurulşyklar barada da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Ulanylmaga berilmek meýilleşdirilýän deskalar öz wagtynda hemde ýokary hil derejesine bina etmek, ýol gurulşyk işlerini ýokary derejede alp barmak derwaytlar diýilip çykyşlarda aýdyldy. Öňde durýan ähli wezipeleriň berji edilmek üçin mümkinçilikleriň we şertleriň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan gowunç boýsunçlaryny beýan etdiler. Alam bilimi ulgamyny ösürmek, bilim işgärleriniň hünärlerini kämilleşdirmek, terbiýetçilik işlerini hilini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler hakyny aýratyn gurrun edildi. Bu wezipeler hemişe üns merkezinde bolmalylar diýip maslahatlarda belenildi. Halk hojalygynyň ähli ulgamlaryna fan ulgamy netijeli peýdalanmagyň ähmiýetine de üns çekildi. Milli medeniýetimizi ösürmek, bu ulgama degişli ulgamlarda işleri döwrüň belent ruhunyň derejesine guramak barada maslahatlarda çykyş edenler giň işleýin durup geçdiler. Oba milli maksatnamasyny üstünlikli berji etmeň ýordamynyň ähli welaýetlerini 2020-nji halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna da durmuş ykdysadyň ösürmek wezipeleri ýerine ýetirilmegi degişdir. Umuman durmuşa geçirmeli işler halkymyzyň batyar ýaşamagyny gönkdürilen wezipelerdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary gurumçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmeň zerurdygyna ýene bir gedek üns çekildi. Bu bolsa täze tepkitleri tarap önemli gitmäge mümkinçilik berer. Maslahatlara gatnaşanlar döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyza alkyş we hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Garaşyl hemişelik bir tarap diýärimiziň gün we tartibden jehekläp oturan Balkyn vilayatynyň öz bolşly tabiat gözellikleri görünleri haýran galdyrýar. Gojaman Hazar deňiziniň öz bolşly ösümlik we haýwanat dünýäsiniň ajaýyplyklary ony ýakyndan synlandan hiç wagt ýadyndan çykmaýar. Hazar deňizi goşlaryň dürli görnüşlerine baýlygy bilen tapawutlanýar. Onuň türkmen bölегini goşlaryň üçe de golaý görnüşi doş gelýär. Hazır deňizi ýer ýüzüniň dünýä ummanynyň aýratynlykda bolan iň ýeri içerki deňiz hasaplanýar. Ol özüniň ören baý hemde köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen haýran galyrýar. Deňiziň ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmegini esas taraplarynyň birem şundan ibaratdyr. Hazar döwlet tebigy goraxanasy ýurdumyzda ýeketäk deňiz goraxanasydyr.
Onun meýdanynyň 70 göterimden gowragyny deňiz suwunyň çäkleri ele. Gorakhana ilm bölüminiň işgärleri tarapyndan degişli işler ýergiderli aranyp barylyp, onuň ösümlik we haýwanat dünýäsi barada maglumatlar öwrenilýär. Hazır deňiziniň gözelligi onuň ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Gorakhana öňünde durýan möhüm wezipeleriň birem bu ýerden uçup geçýän, şeýlede gyş we ýaz aýlaryny ýaşamaga galýan guşlary ilmi taýdan öwrenmekden hemde gorap saklamakdan ibaratdyr. Demirgazdan uçup gelýän suw guşlarynyň aňyrsyna bärsini gözetmeýän toplumy gyş paslarynyň häzirki günlerinde Gorakhana suw giňişligine älim oşar öwüşgünde çaýa. Dürlü guşlaryň millionlar çatynyň gyş we ýaz aýlaryna deňiziň türkmen kenaryny taýlap alýandygy hasam buýsançydyr. Netijede guşlar her ýylyň bir näçe aýyna Gorakhanyň ýyly ýumşak howa gurşawyndan hemde bol ýymit gorlarynyň peýdalanýarlar. Gyş paslarynyň dowam edýän günlerinde suw guşlarynyň aňyrsyna gözetmeýän toplumy deňiz giňişligine aýratyn görüp berýär. Olaryň içinden ünsüňi çekýänleriň birem gülügne renkli gyzylgalardyr. Soňum ýüzünde ýüzlerçe metre uzalyp gidýän gülügne renkli öz boşly görnüşi emele getirýän gyzylgalaryň sürüsini fiýlamak unudulmajak täsirler galdyrýar. Özleriniň uzun boýunlary hemde aýaklary bilen giňden tanalýan gyzylgalar esasan deňizlerde, köllerde, olaryň kenar ýakalaryna duş gelýärler. Almy barlyk maglumatlaryna görä, bu ýerde guşlaryň üçüde golay görnüşi duş gelýär. Her ýylda kadar deňiziň çäklerinden dürli guşlar uçup geçýärler. Olaryň köp sanysy bol ýymitli deňiziň kenarlaryna, aýlaglaryna, adalaryna gyşlamaga alýarlar. Hazary guşlaryň ummasy köp üýşmeginiň deňiziň biolog, hidrohimik we hidrolog düzümini kemal getirmekde uly ähmiýeti bardyr. Şoňa görä deňiziň türkmenbaşy we demirgaz çeleken aýlaglary ulgamy halkara ähmiýetli suw batgaly hasaplanýan ýerler hökmünde Ramsar konwensiýasynyň sanawyna girdirildi. Hazır deňiziniň şeýle ajaýyp gözelliklerini gorap saklamagy we onu hasam baýlaşdyrmagy döredilýän şertler üçin Gorakhanyň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly ýerleşik häzir bolsa gepleşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýordumyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty täzeň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýerleşikler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynıň ahyrky garagyş döwri fevral aýynyň 20-ine tamamlanýar we fevral aýynyň 22-sinden Şarban owru döwri başlanýar. Mähriban adamlar gelingen bolsa fevral aýynyň 17-sinden fevral aýynyň 23-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek haftanın başına ve ikinci yarımında yurdumuzun çayına gün vatardan çıyılı hava akılmın araşma netijesinde diyarımızın ähli velayetlerine yağının yamağına şeýle de havanın geceňki temperaturlarynyň atkam ýokarlanmana garaşylýar. Hatta qygy. Yurdumuzun Balkan welaýetine ötkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň başyna we ikinji ýarymyna gargaçykly ýagyş ýagar. Demir kunatlardan tezek sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýän şymalyň soňuna hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 10-15 gradus, welaýetin kenarly etraplaryna 4-9 gradus maýyl bolmana garaşylýar. Diyarımızın ahir welaýetine ötkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň başyna we ahyryna gargaçykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna gordan da biraz kunatary ogruny ötkedýän tezek sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şymalyň soňuna hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 18 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Yurdumyzyň Mara welaýetine ötkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň başyna we ahyryna ýagyş ýagar. Gün ordan da biraz kunatary ogruny ötkedýän tezek sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şymalyň soňuna hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 19 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Diyarbakır Lewap welaýetine ötkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň başyna we ahyryna gargaçykly ýagyş ýagar. Gün ordan da biraz kunatary ogruny ötkedýän tezek sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şymalyň soňuna hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 6 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 18 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Diyarbakır Daşgat welaýetine ötkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň ikinji ýarymyna gargaçykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna gordan da biraz kunatary ogruny ötkedýän tezek sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýän şymalyň soňuna hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar.
Paýtagty Aşgabatda üýtgäp duran bir sohawa bolup, hepdeniň başyna we ahyryna garga çykly ýağış ýagar. Güner togyna gordan Demiraz kunatara ogurny etgedýän tez sekundy 10-13-den 14-16 metr ýetýän şamal usmuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus sowukdan 5 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 4-6 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdum boýunça fevral aýynyň 17-sinde magnit radiýasiýasynyň durnuksuz ýerde saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz fevral aýynyň 17-sinden fevral aýynyň 20-çyna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolýar. Eziz watandaşlar, gyş basyny howanyň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjaý etmege de maslahat berýär. Bular berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimde jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär we ähli ösüşliň ödenini bolsa halkyň bähwidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň edidileşär. Pähim paýhasym many, magtym ulup ragy. Magtym uly mejnun olup, gitsem merek çöl bilani. Mesany ýörgünden gaýry ýurtlarda oýnap eten öz ýurdundan aýrylma. Gelen aşdyp gelmez turşutmagyň ýöz. Nana mätäş däller. Söze mihmanlar. Magtym oly goňul güle hadan urup solmagyňça. Köňül bir beden şahydyr. Her söz köňül hoşunmadyr. Tödüm aňlan ýok diýip ümitim oturma. Jahan giňdir, çennan bilenne bardyr. Hay ne yaman zatdyr, aňlamaz derdi, jahillik derdine derman tapylmaz. Ümsim otur, halkyçyny sözleme, sözler bolsoň söz aslana ýet ýaşy. Yassa tursa hyalyndan çykarmaz, kaýsy işe maýyl bolsa adam zat.
mehvan adamlar şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işini jemleýär. Gijaňyz rahat bolsun, edi dileşler.